2021-nji ýylyň 18-nji ýanwarynda Türkmenistanyň Saglygy saklaýyş we derman senaty ministrligi ortadan koronawirusa garşy Sputnik V waksinasyny hasaba aldy we degişli şahatnama berdi. Bu arada resmi maglumatlarda edilýär. Adatlyň habarçylary bolsa häzir ýurtda ilata sanjym etmäge taýýarlyk görülýändigini habar berýärler. Ortadan Sputnik V waksinasynyň Türkmenistanda koronawirusa garşy hasaba alınmagy Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi we Ortadan göni investisiýalar fondy tarapyndan 18-nji ýanwarda elan edildi. Orta tarapynyň maglumatyna görä waksina Türkmenistanda goşmaça klinik ýetýänler geçirilmezden adatdan daşary ýagdaýda ulanmaga ygtyýar bermek prosedurasynyň bir bölegi hökmünde tasdiklanypdyr. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi bolsa öz resmi maglumatynda Sputnik V waksinasynyň dünýäniň 10-dan gowrak ýurdunda ulanmak üçin tasdiklanandygyny belleýär we Ortadan göni investisiýalar fondunyň baş müdiri Kirill Dmitrievich terleýär. Orta resmiýeti Türkmenistanyň Merkezi Aziýada Sputnik V waksinasynyň öz çäginde ulanylmagyny resmi taýdan tasdiklan ilkinji ýurt bolandygyny aýdyp, Orta waksinasynyň häzirki wagtda koronawirusa garşy görüşde dünýäde öňde barjy dermanlaryň biridigini, şeýle-de munyň dünýäniň dürli sebetlerinde hökümet düzgünleşdirjiler tarapyndan tasdiklanan sanjymyň howpsuzlygyna we netijeliligine ýokary baha berilendigini aýdýar. Sputnik vaksin.com nesriniň habaryna görä Sputnik V adatdan daşary ýagdaýda ulanmak üçin Aljerda, Argentinada, Boliviýada, Serbiýada, Palestinada, Venezuelada we Paragwayda hasaba alınıpdyr. Häzirki wagtda çenli dünýäde bir näçe koronawirus vaksinalary hasaba alındy. Nemes kompaniýasy BioNTech we Amerikan Pfizer kompaniýasy bilen birlikde düredildi. Moderna Amerikan derman karhanasynyň önümi Hytaýyň Sinovac Biotech kompaniýasy Coronavac vaksinasyny düretdi. Türkmenistan geçen ýylyň dekabr aýynda Ortadan Sputnik ve koronavirus vaksinasyny satyn almaga gyzyklanma bildiripdi. 25-nji dekabrda Ortadan Saglygy saklaýyş ministrligi Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň orunbasary Berdinyaz Mätiýewiň ýolbaşçylygyndaky delegasiýanyň Ortadan Saglyk ministrliginiň ýolbaşçylygy bilen meseleni ara alyp maslahatlaşanlygyny we türkmen tarapynyň rus sanjymyny satyn almak isleýändigini habar berdi. Türkmenistan ýenide çenli ýurtda COVID-19 ýagdaýynyň tapylmanlygyny öňe sürýär. 25-nji dekabrda geçirilen hökümet maslahatynda prezident Berdimuhammedow muny ýene bir ýerdek gaýtalapdy we koronavirus ýokançlygynyň ýurda getirilmeginiň öňüni almak üçin ähli zerur çäreleriň öz wagtynda görülendigini öňe süripdi. Türkmenistan Rus vaksinasyny haçan satyn almakçy bolýanlygy barada maglumat bermedi. Bu aralykda Türkmenistan ýylatyna koronawirusa garşy vaksina etmäge taýýarlanýar. Hususan da ýurdun gündogor sebetinde Lebapda vilayetinde COVID-19'a garşy vaksinasiýany başlamak üçin taýýarlyk görülýär. Bu arada Adatlyk radiosynyň sebetdäki habarçylary 19-njy ýanwarda habar berdiler. 1-nji fevralda vaksinalary saklamak üçin ýörite enjamlar Türkmenabad şäherine getirilmeli. Sanjym üçin infrastruktura taýýarlanýar we töwekkülçilik toporlarynyň sanawlary düzülýär. Habarçylarymyzyň şeýle aýtmagyna görä vaksinasiýa saglyk öýlerinde geçiriler. Türkmenabadda 6 saglyk öýi işleýär. Bu lukmançylyk edaralaryna indi ýörite otoglar taýýarlanýar we enjamlar oturdylýar. Emma bu ýerde vaksinalary daşamak we saklamak üçin ýörite sowadyjy enjamlary oturtmakdan başga da öznüksiz elektrik üpçünçiligini berja etmek meselesi entek çözülmendir. Ýurtda elektrik üpçünçiliginiň ýygyderli kesilmegi bilen baglanşykly töwekkülçiligiň saklanmagy sebäpli generatorlary we beýleki goşmaça elektrik çeşmelerini oturtmak zerurlygy saklanýar. Adatlyň habarçysynyň sözlerine görä Türkmenabaddaky saglyk öýleriniň hiç ýerinde häzirki wagtda goşmaça elektrik çeşmesi ýok. Türkmen häkimetleri we döwlet medeniýeti ýylata vaksinasiýa edilmegi bilen bagly planlary barada resmi derejede habar bermedi. Ýanwar aýynyň başynda Türkmenistan koronawirusa garşy sanjym etmek üçin iň uly hatar astyndaky raýatlaryň sanawlaryny düzüp başlapdy. Şonda Saglygy saklaýyş işgärlerine sanjymlaryň fevral aýynyň başynda başlanjakdygy aýdylypdy. Sanawlara hususan da saglyk işgärleri we mugallimler girdildi. Maglumatlary ýygnamak we hasaba almak işi yerli maşgala lukmanlaryna tapşyryldy. Mundan başga da şu günler Aşgabatda lukmanlar we şepagat uýalary öýme-öý aýlanyp ýaşaýjylaryň arasynda gyzgyny bolan ýa-da üskürýän hastalaryň bolup bolmazlygyny anyklaýarlar. Olar hususan da ýylata hastahanalarda fransuz vaksinanyň bardygyny we isleýänleriň ony edip bilýändigini habar berýärler. Emma olar koronavirus keselini agdamýarlar we jikmejikleri düşündirmeýärler. Bu arada Aşgabatdaky habarçymyz 19-njy ýanwarda habar berdi.
Covid-19 hadisasynyň düýpden ýokdugyny aýdan ýurdun häkimetleri dürli karantin çäklendirmelerini ýerizmegini dowam etdirýärler. Maskalaryň ähli ýerlerde dakylmagy we aralygyň saklanmagy talap edilýär, hereketi çäklendirýän düzgünler puhtalandyrylýar. Döwlet işgärleri koronavirus synaglaryndan öz hasabyna geçmeli bolýar. Mundan başga da bazarlar, mesçitler ýapyklygyna galýar we döwlet karhanalaryny işleýänleriň sany azaldylýar. Bu Covid-19 alamatlarynyň köp ýaýrymagynyň fonunda bolup geçýär. Keselhanalarda görülip eşidilmedik derejede hastalaryň sany we ölüm ýagdaýlary köpelýär. Gysgaçynda işleýän lukmanlar testleriň köpüsiniň Covid-19'yň bardygyny tasdiklaýanlygyny aýdýarlar. Darganataly ýaşaýjylar mobil internetiň pes tizliginden hemde onuň gymmat bahasyndan şikaýat edýärler. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 18-nji ýanwarda Lebapdan habar berdi. Habarçy bilen atlandyrylmadyk şertine gurrundaş bolan bir Darganataly ýaşaýjy Türkmenistanyň altyn asyr öýjükli aragatnaşyk kampaniýasynyň hödürleýän internet paketleriniň ören gymmatdygyny aýtdy. 1 GB internet paketiniň bahasy 55 manat. Bu türkmenler üçin ören gymmat. Dollaryň resmi kursyny bu 16 dollar töweregi bolýar diýip Darganataly gurrun berdi. Bu dünýäde iň gymmat internet bolsa gerek diýip ol pikir ýöretdi. Dünýä ýurtlaryna internetiň bahalaryny we tizligini deňeşdirýän Cable.co.uk saýtynyň geçen ýyl ýaýradan iň soňky hasabatyna görä Türkmenistan 1 GB-lyk mobil internetiň bahasy boýunça dünýäde 206-njy orunda durýar. Bu aralykda habarçy bilen gurrundaş bolan ençeme Darganataly ýaşaýjylar mobil internetiň tizliginiň hem juda peselendigini aýdýarlar. Bir ýaşaýjy internetiň Darganatalydaky tizliginden dert ýanly. Onu pıştylyň tizligine deňedi. Onuň sözlerine görä imo üstü bilen surat turatmak ýa-da video arkaly gürleşmek asla mümkin näl diýen ýaly. Türkmenistanyň ýyry sosial saýtlar we messengerler petekli galýanmaly. Ila tarafında imo messengeri meşhurluk kazandy. Ýöneköy hat uratmak üçin hem köp garaşmaly bolýar diýip ýerli ýaşaýjy sözüne goşdy. Onuň sözlerine görä daşary döwletlerdäki dogan garandaşlar ýa-da tanış bilişleri bilen internet arkaly habarlaşmak isleýän käbir owy ýaşaýjylarynyň arasynda ýokary tizlikli internet tapmak umydy bilen şäher ýerlerine gatnaýan adamlar bar. Cable.co.uk saýtynyň hasabatyna görä 1 GB mobil internetiň bahasy boýunça Merkezi Aziýa ýurtlarynyň Kırgızstan tutuş dünýäde 3-nji orunda durýar. Hasabata görä Kırgızstanda 1 GB mobil internet 2020-nji ýylyň tomsyny ortaça 21 sente durýardy. Türkmenistanyň altyn asyr öýjükli aragatnaşyk kampaniýasy ýurdun ýeketäk mobil operatorydyr. Şol bir wagtyň özüne Türkmen Telekom milli aragatnaşyk kampaniýasy ýurdun ýeketäk internet öpçünçüdür. Ýurtda iri daşary ýurt sosial torlar we messengerler petekli galýanmaly. Milli aragatnaşyk kampaniýalary ilaty ýerli messengerlerden peýdalanmaga çagyrýar. Altyn asyr kampaniýasynyň web saýty ulanujylary Tamchat adly ýerli messengerden peýdalanmaga çagyrýar. Maglumatdan çen tutulsa Tamchat, WhatsApp, Telegram ýaly iri messengerleriň ýerli ekwivalenti bolup durýar. Ol tekst, audio hemde video chat hyzmatlaryny hödürleýär. Ýöne halkara ekspertler Türkmenistanyň häkimetleriň elektron aragatnaşygynyň ähli görnüşini hususan internet aragatnaşygyny berk gödegçilikde saklaýanyny aýdýarlar. Bu ýerli messengerleriň ygtybarlylygyny soraw astyna alýarlar. WhatsApp we Telegram ýaly iri messengerler hat we maglumat alışmakda öz platformalarynyň howpsuzlygyny aýdýarlar. Altyn asyr öýjükli aragatnaşyk kampaniýasynyň hödürleýän Tamchat messengeri Google Play Store'un ulanjylarynyň 5-den 2,4 bahalypdyr. Ýerli messenger barada pikir beýan eden ulanjylar onuň dizaýnynyň WhatsApp'a meňzedilmäge finançylandygyny aýdýarlar. Mundan ozal Türkmenistan elektron platformalaryny millileşdirmek tagallalarynyň çäklerini sanly nokat tama adly elektron hatulgamyny hödürledi. Milli aragatnaşyk kampaniýasynyň maglumatyna görä bu platformany Türkmen Telekom hödürleýär. Daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmenleriň arasyna häkimetleri bildirilýän garşylygyň güýçlenmegi bilen hususan soňky ýyllarda Türkmenistanyň häkimetleri interneti gödegçiligi güýçlendirdi. VPN hyzmatlaryny hödürleýän adamlary ýygyrlady. Bu basyşlaryň çägine geçen Tomuz Azatlygyň habarçylary Aşgabatda 30 töweregi telefon ususynyň tutsak edilendigini habar berdiler. Güýüň başyna häkimetler VPN hyzmatlarynyň köpüsini petikledi. Ganywertede Türkmenistanyň internetiň pes tizligi koronavirus pandemiýasynyň çägine daşary ýurt okuw jaýlaryna sapaklaryny Türkmenistandan online geçmeli bolýan raýatlaryň okuwyny kynlaşdyrdy. Türkmenistanyň häkimetler ýerli messengerler, ýerli elektron poçt dulgamlary bilen bir hatarda
yerli önümçülüge değişli elektron enjamlary ilata hödürleýär. Ýurt raýatlary yerli önümçülüge değişli enjamlaryň hilinden şikaýat edýär. Lebapda tapylgysyz dermanlaryň bahasy ep-esli ýokarlandy. Ygtyýarnamasyz derman söwdagärleri işçiňleşýär. Ygtyýarnamasyz derman satyjylary Lebabyň bazarlaryna tapylgysyz dermanlary gymmat bahadan satýar. Olarda döwlet bahasy 70 manatlyk doktor mom we brageksin siroplary 200 manat, öz bahasy 200 manatlyk arbidol 500 manat. Yerli ýaşaýjylar derman gytçylygynyň emeli döredilýändigini hem de ygtyýarnamasyz derman söwdagärleriniň dürli ýollary bilen sebitde derman monopoliýasyna agalyk edýändigini aýdýarlar. Munyň jekmejekli barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 18-nji ýanwarda habar berdi. Lebabyň dermanhanalarına tapdyrmaýan dermanlar bazarlarda ygtyýarnamasyz söwda edýän derman satyjylaryna ýüdi götürüm gymmat bahadan satylýar diýip bir Lebapda Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Habarçy Lebap welaýatynyň Darganataly etrawynyň esasy bazaryna baryp ygtyýarnamasyz derman söwdagärleriniň işleri bilen gyzyklandy. Onuň öwrenen maglumatlaryna görä sebit dermanhanalarına käbir dermanlar gytçylyk edýär. Bazarlardaky derman söwdagärleri pursatdan peýdalanyp gyt dermanlary gymmat bahadan satýar. Ýöne habarçy bilen gurrundaş bolan käbir yerli ýaşaýjylar dermanhanalardaky käbir dermanlaryň gytçylygy bilen derman söwdagärleriniň işleriniň rowaşlanmagynyň arasyna agyr baglanyş kurýar. Olar emeli derman gytçylygyny döredip derman monopoliýasyna ýol berýärler diýip ýagdaýdan habarly bir ýaşaýjy Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Habarçy derman monopoliýasy baradaky öňe sürmeleriň jekmejekligini öwrendi. Darganatalyň daýhan bazaryna derman satýan goşa durnak içindäki 3 sany telekeçi Welayet dermanhanalarına tapdyrmayan dermanları tapdyrýarlar diýip bir yerli ýaşaýjy gurrun berdi. Onuň sözlerine görä bu söwda işgärleri etrap dermanhanalaryndaky adamlar üçin zerur dermanlaryň ählisini satyn alýarlar. Olar şeýdip etrapda hatda welayetde emeli derman gytçylygyny döredýärler diýip ol sözüne goşdy. Habarçy bilen gurrundaş bolan yerli ýaşaýjylaryň bir näçesine görä derman monopoliýasyna agalyk edýän ygtyýarnamasyz derman söwdagärleri bu işleri ýerine ýetirmek üçin özleriniň güýji daralaryna, hosarlarynyň himayet alýar. Azatlyk radiosynyň bu maglumatlary boýunça Lebap welaýatynyň güýji daralaryndan şol sanly welayet polisiýa bölüminden kommentariýa almak synanşygy başa barmady. Olar adamlary derman saýlamak hukugundan aýyrdylar diýip yerli ýaşaýjy gurrun berdi. Habarçynyň maglumatlaryna görä şu günler Darganatalyň merkezi dermanhanasyna her biri 1 manatdan adamlara çäkli möç berdi. Adam maşyna 5-den satylmagy tapşyrylan maskalar etrawyň bir belgili dermanhanasyna tapdyrmaýar. Bu maskalar goşa durnak içindäki dermanhanalarda her biri 3-4 manatdan satylýar diýip beýleki bir ýaşaýjy gurrun berdi. Derman öpçünçüligi bilen bagly kynçylyklar koronavirus pandemiýasynyň dowam edýän wagtyna gabat gelýär. Häzirki pandemiýa döwründe döwlet bahasy 200 manatdan bolan arbidol adly viruslara garşy derman bazardaky derman söwdagärlerini 500 manatdan, ergafiron 450 manatdan satylýar. Doktor mom we brageksin siroplary 200 manatdan satylýar. Olaryň döwlet bahasy 70 manat diýip Darganataly gurrun berdi. Böwrek we bagyr üçin hem işe ulanylmaly dermanlar döwlet dermanhanalaryna ýok diýip ol sözüne goşdy. Türkmenistanyň saglyk goraýyş we derman senagaty ministrliginiň maglumatlaryna görä ýurtda 2 türlü dermanhana bar. Döwlet dermanhanalary we hususy dermanhanalar. Resmi maglumatlarda ýurduň bazarlaryna derman söwdasy bilen meşgullanýan ygtyýarnamasyz derman söwdagärleri agdalmaýar. Azatlyk radiosy Lebap welaýatyna döwlet dermanhanalaryna käbir dermanlaryň gytylmagy we ygtyýarnamasyz derman söwdagärleriniň işçiňleşmegi barada Türkmenistanyň saglyk goraýyş we derman senagaty ministrliginden kommentariýa alyp bilmedi.